Salam aleykum mehriban vatandaşlar. Günleriniz sapaly, ömrüňiz bereketli bolsun. Asuda ýurdun guçagynda her bir günüňiz elmydama toý bayrama geçensin. Haçaňyz bereketden dolu bolsun. Şuweleme bugün diýarymyzyň dürli künjeklerinde milli Nowruz bayramy münasibetli dürli dagarlar geçirilýär. Kendi ýaylamyzyň gözel guçagy hem owadan toý bayrama geçendi. Mehribanlar, ähli janyry milli Nowruz bayramy münasibetli çyň ýürekden mehirli gutlaýar. Nowruz bayramy gutly bärek bolsun. Öý ýolçuňyz awadan bolsun. Maşgalaňyzda rızkal döwlet, bal hem bol bereket, keramatly söýüş hemde agdyrlygyň gaýnap joşmagyny çyň ýürekden arzuw edýär. Bayramy gutly bolsun mehribanlar. Türkmeniň mele topragynyň üstünde, asuda asmanyň astynda, her bir günüňiz toýa bayrama beklenip, güler ýüzleriňizi elmydama toýda görmek nesip etsin.